Paýtatymyz Aşgabatyň dürli künjeklerini Gurban bayramyna münasibet bayramçylyk konsertleri, şeýle belent kiňilikleriň ýanyna dawraly şäherler uruldy. Munyň özi Peýgamberimiz ummany magtumuly Prag ýylyna köp asyrlyk milli diýetleriň münasip dowam etdirilýändigini aýdyn ýüze çykarýar. Gurban bayramynyň dawralarynyň aýdym sağly çykyşlaryň utgoşmagy mukaddes senäniň ähmiýetini hasam belende göterýär. Ýurdumyň medeniýet usuny işgärler özleriniň belent ruhy we sinin aýdym sallary, joşguly çykyşlary bilen giňden bellenýän Gurban bayramynyň ikinji gününiň dawrasyny we ähmiýetini artdyrdylar. Mukaddes senäniň many mazmunyny hasam baýlaşdyran aýdym sally we tantly çykyşlar berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynçda urnyň belent ruhyny açyp görkezdi. Ýurdumyň medeniýet usuny saatlarynyň belent ruhy we sinin çykyşlary güneşli diýarymyzda arkadaýly gahrman ferdarymyzyň ýolbaşçylygyny bitirilýän beýik işleriň halkymyzyň bagtyar durmuşynyň we ýurdumyzyň okgunly ösüşiniň sinasy bolup ýangyny. Bu çykyşlar Gurban bayramynyň dawrasyny we ähmiýetini artdyryp, oňa özboşly bayramçylyk öwüşgüni çaýdy. Munyň özi mehriban watanymyzda mukaddes Gurban bayramynyň dawralarynyň ýokary guramaçylyk derejesine geçirilmegi we aýdym sağly çykyşlarda häzirki döwrüň belent ruhynyň görkezilmegi bilen baglanşykly meselelere möhüm ähmiýet berilýändiginiň nowatdaky beýany uruldy. Gurban bayramynyň ikinji gününe paýtatymyzda guralan konsertlerde halk aýdym sallarynyň, estradaçylaryň çykyşlarynyň, folklor toporlarynyň özboşly tanslarlaryň utgoşmagy guralýan medeni şäherleriň maksatnamasynyň döwrewap derejede taýýarlanmagyna hemme taraplan çemleşilýändigini anladýar. Munyň özi ýurdumyzyň we halkymyzyň durmuşyna möhüm ähmiýet bolan şaly fenleriň, ular münasibetli guralýan medeni köpçülikliň şäherleriň ýokary guramaçylyk derejesiniň üpçüne edilýändigini örkezýär. Gurban bayramynyň bellenip geçilişinden ruhlary, kalplar joşun adamlaryň gahrman arkadamyda we arkadagy gahrman ferdarymyda aýdýan mehirli, mübarekli sözlerini olar milli liderimizde we döwlet başçylygymyzda berk jan saglyk, uzak ömür dilek edip, halkymyzyň abadan we bagtyar ýaşamagy hemde ýurdumyzyň hemişe güllebetme barada edýän aladylar üçin hoşallyk bildirýärler. Şaly feni münasibetli ýaşlar guramasynyň Aşgabat şäher hemde köpetdäk bagtyarlyk, berkararlyk bilmeýin etrap geňeşleriniň we Türkmen Demir ýolları agentliginiň ilkinji ýaşlar guramasynyň guramoklaryna geçirilen şäherler Gurban bayramynyň dawrlaryny utgoşdy.